Gepler Aşgabat. Hormatly radio diňleýjiler! Häzir size Rejep Gutlyýewiň Dostluk dutary diýen radioýynyny eşitdirýäris. Hä, hadi bereket. Hä, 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 ýanbaşlasana. Bak, beýle däl, ýanbaşalsana. Ýa, walla, ýanbaşa, ýanbaşa. Hä, hä, a boldy. Göter, göter, göter. Wah, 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 goýberdim. Guşagyňy ogşatmadyk bolsaň alýadyň. Ýanbaşa, ýanbaşa. Hä, a. Gurban aga, öwretdirmede özüň baryp tutaý. Öwretmek ýok diýmedik. Näme dilimiz ýokdur öýdýäňmi? Eý, çökülmeden saldyryşyň. Içinden çökülmeden içinden. Aý berekella. Tapar, berkräk tut. Tapar, ýogsam bolsa tar. Arkaň aňyrsana, arkaň. Aý, bolmady. Oňarmadyň. Ahaw, ahaw Durdy. Öwretmesi ýok, seniň ýaňy dälmi daýt walla. Gurban aga, gaty gyssandyň-da. Aý, ýigidiň sözi bir bolar. Gurban aga hasap deň. Bir, bir. Biriňem bilmen, ikiňem aýtmaň goý. Beýle bolsa al kädini bärik. Aý, kädi bilen ýeňi bilýän bolsaňyz, me kädini. Hapar, ýanbaşa götersene, ýanbaşa. Ýa, kädini ber. Näçe aýtsaňam ýeňlersiň. Asyl ýeňişe gözüň düşmän geçäýmezmikä? Oho! O näme üçin ýeňişe gözüm düşmezmikä? Hä? Näme üçin? Güýç birleşigiň zarpçydan ýykylan ýeri ýokdur. Inim! Indiki aýtjak zadym adamlar, täze gelnimiz Göwher ökde pagtaçymyz. Ýaşdaşymyz öz toýy üçin etläp dokan halysyny baýra goýýar. Ahow, özüne göwni ýetýän pälwan orta çykybermeli. Be, be, bi, bi nähili boldy how? Bi tüki, ol aýt, o zat, Gelin öz dokan halysyny baýrak goýdy diýýärmi-aý? Hawa, Gurban aga, hawa. Halyň ýüzünde bir zadam ýazylgy ýaly-la. Beý, näme ýazylypdyraý Durtjan? Iň güýçli pälwan üçin toýumyzdan ýadygärlik. Älhepusy Durtjan çypdyrmaga ökde ekeniň-aý. Ine, şu babatda weli siz güýç birleşige başardar ýaly däl. Göwher gelin edil seň aýdyşyň ýaly edip ýazasy ýok-la. Türkmende gelin öz toýuna baýrak bellese geň görerler. Be, o näme üçin geň görerler, Gurban aga? Weý-weý. Sen köne pikirli adam. Aýalyň erkekden nämesi kemmişin? Göwher gelin geçen ýyl pagta ýygymynda birinjiligi eýeledi. Onuň brigadasy pagta planyny ata brigadyňkydan öň doldurdy. Dogry. Onyň dogry Durtjan. Ýöne bu türkmene sygmaýan zat bolaýmasa. Be, aldyň-ow Gurban aga. Senem bir tüýsli adam-aý. Türkmene sygmajak, türkmene sygmajak diýip, gadym zamandaky ýaly kürte geýdirip, ýüzünem ýapdyraýjak-da, şeýlemi? Walla, halkymyzyň däp-dessury şeýle ahyry. Gurban aga, görýän bolup saňa galsa, süýt hakjaga diýip, ýüzläp-müňläp pulam aljak-da, hä? Inim Durtjan, munyňdan gürrüň bolmaz. Men nämä hä diýsemem, galyň almak diýen zada hä diýmen. Gürrüň bir tüýsli, Gurban aga. Saňa gezek gelse, göwheri ýaşmaklap lal edibem goýjak-da. Inim, Durtjan, al-aýt! Mende ýaman algyň bar ýaly ýakamdan iki eliň bilen tutduň-aýt. Gowusy zarpçydan göreş bilýän tapdyrmazmykan-aýt? Gurban aga, köne pikiriňi taşla. Sen täzeçe ýaşamaly adam ahyry. Heý, inim Durdy, seň bu aýdýan okuwyňy men bir wagt okap geçipdim. Häý, gaýratly ýigit bolýan bolsaň, hal-ha göreş meýdanynda gül ýaly haly asylyp dur. Güýjüňi görkez-de şony al. Şol halaý özümiňki bolmaly, Gurban aga. Göreş meýdanyna çykan ýigidiň adyna-da Myrat diýerler. Be, kim Myrat aýdan? Siziň agtygyňyz. Be, be, ýa Myrat jan, be, a Myrat jan diýsen-aý. Ata bilen Göwher ikisiniň durmuş toýy uly ile ýaýrady. Goňşy kolhozdan gelenlerem, ondan orakdan gelenlerem bardy. Gün guşluga mazaly alanda atly atyna atlandy. Obaň ýigitleriniň bir topary pyýadalap gelnaljy gitmäge taýýar bolup durdular. Şo wagt atbaşy gitmeli atly arabalaň iki sanysy gelip gapyda durdy. Adamlar, indi ýola düşeliň. Howa gaty gyzmanka getiriläýse kem bolmazdy. Arabalaryň birine öýlenýän ýigit bilen Göwheriň joralary miner. Beýleki araba bolsa kolhozyň öňdebaryjylary bilen sazandalary minerler. Ýol bolsun! Atalaryň öýleriniň daşda däl. Ata öz Göwheriniň yzyndan özi gitdi. Muny toýdakylar geň görselerem Ata oňa pikirem bermedi. Ol Göwheri öz ýanyna mündürdi. Göwherem hiç hili pürünjegem atynmady. Ol kürtäň ýerine owadan gülli ýaglygy başyna atyp, Ata ýakynrak oturdy. Gelnaljy görnenden, çagalaryň Gelýä, gelýä diýen sesleri oba ýaýrady. O arabada gelýän gelinmi gyz? Hawa, arabadaky Ata bilen Göwher ikisi. Oý, o näme diýdigiň boldugy? Ikisi bir arabada diýdiňmi? Bir arabada, özlerem bileje otyrlar. Toba, toba. Wiý, Jeren ejäni gyz. Bile oturanokmy näme? Ol-a gaýtam gowy gelişýä gyz. Durmuşyň talaby şeýle. Häzir döwür başga, täze döwür. Täze döwrüňem öz kanuny bar. Beýläňe seret, Jeren eje, beýläňe seret. Ata brigadir Göwheriň elinden tutup, arabadan düşürýär. Eýsem erbetmi? Gör nähili gowy gelişýär. Sen muňa-da bolarok diýersiň. Olar dogry edýärler. Obamyzyň gyzlarydyr ýigitleri goý şolardan görelde alsynlar. Menem şolar ýaly bolaryn. Oý toba toba eý bu ýerden tizräk gideweräýin eý gideweräýin. Ata Göwheriň elinden tutup arabadan düşürdi. Olary ýörite taýýar edilip goýlan düşekli sekiň üstüne geçip stoluň başyna oturtdylar. Göwheriň daşyna onuň joralary ýygnandy. Toýa gelenler stoluň başyna geçdiler. Üsti al şeraplar bilen dürli nygmat bilen bezelen stoluň başy toýa gelenlerden doldy. Ata bilen Göwher bolsa stoluň bir başynda bileje oturdylar. Şeýle toýy güýç birleşik bilen zarpçyň kolhozçylary ilkinji gezek görüpdiler. Bu toý oba ýaşlarynyň köpüsi üçin nusga boldy. Olaryň köpüsi şolaryňky ýaly toý tutmagy höwes etdiler. Hemmeler stoluň başyna ýerleşenden soň, kolhozyň başlygy Mämmet Esenow boş bulguryň gapdalyna galam bilen kakyp, hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Ýuwaşrak, ýuwaşrak ýoldaşlar! Ýuwaşrak ýoldaşlar! Ýoldaşlar! Gadyrly dostlar! Eziz myhmanlar! Şu gün biziň hemmämiz kolhozymyzyň öňde baryjy brigadalarynyň brigadirleri Atadyr Göwher ikisiniň durmuş toýunda otyrys. Söýmek söýüşmek gowy zat. Onda-da Ata bilen Göwher ikisiniňki ýaly bolanda. Dogry dogry. Goý biziň obamyzyň hemme ýaşlary şulardan görelde alsynlar. Size bolsa mähriban balalarym jan saglyk, uzak ömür, agzybirlik arzuw edýän. Hemişe her wagt biri-biriňize wepaly boluň. Ýaş juwanlaň saglygyna! Adamlar, ilkinji tosty özüm aýdanym üçin bagyşlarsyňyz. Hawa, kanun boýunça tamada hemmelerden soň aýdýar. Emma meň şu ýaş juwanlaryň bagtly ýaşaýşyna bolan uly guwanjym ygtyýarymy meň elimden aldy-da duruberdi. Dostlar, doganlar! Biz ajaýyp döwürde, ajaýyp zamanda ýaşaýarys. Biz ertir şu günkimizden, birigün ertirki günümizden gowy ýaşarys. Indi biziň obamyzyň ýaşlarynyň hemmesem şularyňky ýaly toý tutarlar. Hawa, size ýene-de bir aýtjak sözüm bar. Olam meni. şu toýuň ýaşulusy, ýagny toýuň alyp baryjysy edip bellediler. Has dürs aýtsam, şu toýuň başlygy, ýagny tamadasy. Şoň üçinem, ýoldaşlar, meň aýdanlarymyň hemmesi doly ýerine ýetirilmelidir. Aý, tüweleme! Başlyk seňki geldi. Stoluňam başlygy sen, kolhozyňam başlygy sen, toýuňam başlygy şulaý diýip tüýs ýerine düşen. Başlykjan, sen başlyk bolsaň bolar. Seň başlyk ýeriňde güýç birleşik yzda galmaz. Adamlar, bulgurlaryňyzy dolduryň. Obamyzyň ýaşulusy, baýry kolhozçy, biziň hemmämizi terbiýelemekde özüniň asylly goşandyny goşan hemmämiziň agamyz, kolhozymyzyň ilkinji çlenlerinden biri bolan Gurban aga söz berýär. Bütüki zat, toý diýilýän zat, haý, adamlar, gowy zat bolýar. Dogrymy aýtsam, adamlar, bütüki, aý, ata bir gadyň toý edişini bir tüýsli çapraz görmänem durmadym. Ertir bilen o bütüki Durdy bilen birneme Jedele girmänem durmadym. Seredip dursam, o Durdyň diýýän dürs ýaly bolup barýar. Onnoň menem näme, gürrüňi başga tarapa sowaga-da oturyberdim. Dogrymy aýtsam, ata bir gadyň toý tutuşy Göwne jaý. A-how bir gap, iki gözüň dört bolupdyr. A, gazygynda garrasyn inim. A, toýuň toýy ulaşsyn. A-how, halaýyk, hemmäňizem şulaňky ýaly toý tutuň. Toýa gelenler Atadyr Göwheriň adresine göwünlerini beslän arzuw-hyýallaryny aýtdylar. Gezek Ata ýetdi. Adamlar! Eziz myhmanlar! Biziň durmuş toýumyzy sylap geleniňiz üçin biz size minnetdardyrys. Göwher bilen ikimiziň bir jedelimiz bardy. O jedelimiz geçen pagta ýygymy döwründe bolupdy. Kimiň brigadasy döwlete pagtany az tabşyrsa, ýa-ha bir aýdym aýdyp bermeli, ýa-da saz çalyp bermeli. Hawa, men oturyldym. Aý, şunyň-a bolaýdy brigad. Hany, gulagyňyzyň posuny bir açaw! Göwherjan, sen sekiň üstünde jaýly otur. Menem seň gaşyňa geçeýin. Indi bolsun-a, menden algyňy al. Ýuwaşrak oturyň indi. Hany bir saz diňläli. Ýuwaşrak. Haý, berekella! Haý, berekella! Dutary dileşdirip barýar. Gel bakalym. Aý tüweleme. Eliň gözüň dert görmesin brigadir jan. Bu günki saz çalşyň hemişekilerden üýtgeşik. Bir tüýsli has mylaýym çalýan ýaly. Göwher gelin sazy diňläp ýöne işden elini sowadaýmasa ýagşy. Adamlar ertirem irden işe çykmalydyr. Wagtam ýary gijeden agandyr. Ata, Göwher, toýuňyz toýa ulaşsyn! Toýuňyz toýa ulaşsyn! Goşa barma! Hemmeler dagansoň olaň diňe ikisi galdy. Göwherjan, toý-a gowy geçdi. Sen-ä utanman jedelde basylanyňy aýdyp oturyberdiň-le. Utanar ýaly zat ýok, ezizim. Indi men her gün seň gaşyňa geçip şirin mukamlar çalaryn. Men şu güne köp garaşdym. Ýatsam düýşümde, gündiz huşumda diňe sen bolduň. Göwnüme bolmasa, ikimiziň toýumyz bolmajak ýalydy. Indi bir ynanýaňmy? Ynanýan, ezizim. Ynanýan. Biz mydama bile bolarys. Ikimizi hiç hili güýç aýryp bilmez, ezizim. Biz indi mydama bile diýdim. Hawa. Bile. Hawa. Göwher jan, radiony açyp goýbersene. Şu gün Mylly aga saz çalmalydyr. Şeýlemi? Bolýa. Ýoldaşlar, şu gün 22-nji iýunda nemes faşistleri biziň mähriban Watanymyza ähtiýalanlyk bilen çozdular. Ata! Ezizim! Bu ne habar boldugy? Beýä bolmaz. Beýpe. Gögerim. Aglamasana. Gögerjan, mert bol. Atajan. Goýsana. Köşeşini. Mähriban Watan howp astyndaka aglamakdan iş bitmez, ezizim. Göwher. Men ýol şaýyny tutaýyn, ezizim. Ata-da obadaşlaryň bir topary bilen harby komissariata baryp, meýletinlik bilen fronta gitmäge arza berdi. Onuňam arzasyny kanagatlandyrdylar. Ata dagyň bölümini türgenleşigi doly geçirilenden soň fronta ugratdylar. Olaryň bölümi fronta gelende faşistleriň hüjümi doly saklanypdy. Emma şeýle-de bolsa, faşistler ellerinden gelenlerini edýärdiler. Soldat, näme semelip dursuň? Ýa-da ölesiň gelýämi? Men saňa ýaragyň eliňde bolsun diýip aýtdym ahyry. Sen bolsa ony häzirem egniňde saklap dursuň. Ýaragam bir goşhalta salyp bolarmy? Sen näme, toýa geldiňmi? Hany aýt, adyň näme? Adym-a Ata. Ýaragyňy eliňe al, ata bolsaň. Ýaragym elimde-de. Arkamdakynam halta salyp göterip ýörün. Bir-de ýarag, ýöne ol atanok-da çalýar. Özüne-de dutar diýýärler. Dutar? Dutar diýdigiň näme bolýar? Neme-dä, iki kirişli saz gural-la. Hä, siz näme, söweşe geldiňizmi ýa-da oýun etmäge? Söweşe geldim ýörüşli Iwan aga. Hem saz çalmaga. Saz çalmaga? Näme, güljek bolýaňmy? Iwan aga, men gülemok. Bu ok atanok, saz çalýar. Bu siziň balalaýkaňyz ýaly. Balalaýkaňyz barmy? Ha. Indi düşdüm. Balalaýka diýsene. Bä, türkmen balalaýkasy da Hawa, türkmen dutary, balalaýka ýaly. Hany, görmek bolarmy? Bolar, ynha. Me. Hany göreli. Ynha häzir gabyny aýraýyn. Ine. Oho, baý-ba! Aý, ýalan adam-a, ussa eken-ow muny. Be, menem balalaýkada ojuk-bujuk sazlary çalan bolýadym. Ýöne dutaryň bu ýerde saňa bir hili ýük bolaýmasa, han. Gerek gyllaşyň agram bolmaz diýip türkmenlerde bir nakyl bar, Iwan aga. Muň ýüklügem bolmaz, artykmaçlygam. Bi söweşde güýjüme güýç goşar. Bi dutar diýlen zat, Iwan aga. Hawa. Atam Keýmir körden, agam Görogludan galan ýadygärlikdir. Olara gyssanan ýerlerinde dutar kömege gelipdir hemişe. Şol günden başlap Iwan bilen Atanyň arasyndaky dostluk berkäp başlady. Bularyň biri-biri bilen sulhy alyşdy. Iwan aýdym-sazyň ölemenini. Ertesi gün gara tüssedir gara bulut syrylyp, az-owlak Günem çykdy. Muňa soldatlar az begenmediler. Gün bir tüýsli olaryň keýplerini galdyrdy. Iwan aga bilen Ata bolsa ýene-de dutar barasynda gürrüň açdylar. Ataşka! Ow! Hany şo dutaryňy ýene bir göreýin-le. Ynha, Iwan aga. Äh-hä. Menem balalaýkany diýseň söýýädim. Birdir ýarym heň çalaýmamym bardy. Obamyzda Pýotr Nikolaýewiç diýen bir ýaşuly bardy. O saz çalanda meň aklym haýran galardy. Diýseň süýji çalardy. Bu dutaryň owazam bir tüýsli balalaýkaň owazyny ýadyňa salýar. Ýogsa-da, rus sazynam çalyp bolýarmy? Iwan aga, heňini bilseň, her halkyň sazynam çalyp bolýar. Dogrusy, men-ä hiç haçan synanyşyp-a görmändim. Şeýlemi? Bä, saz oňat bolanda oňa hemmelerem düşünýär. Hany bir zatjagaz çalyp ber-dä onda, hä? Iwan aga, men saňa Göroglyň at oýnadyşyny çalyp bereýin. Hä, hä. Gadym wagtda Görogly diýen bir halk gahrymany bolupdyr. Ol öz ýurduny diýseň söýüpdir. Türkmeniň üstüne häli-şindi duşmanlar çozupdyrlar. Ine, Görogly agam bolsa, ýurdy duşmandan azat etýänçä atdan düşmändir. Ynha, bagşy-sazandaram oň söweşjeňligine, gahrymançylygyna, gyratyna bagyşlap ençeme saz düzüpdirler. Şolardan birini Göroglyň at oýnadyşy diýýärler. Häzir şo zadyň gowy ýerlerini çalyp beräýin. Ýer bakaly. Bolýar. Ataşka, Ataşka. Bu sazy düzenem-ä düzüpdir weli, senem-ä ýeser çalýaň. Eýwana gaty beýle däldir-le. Saz diýseň çylşyrymly, diýseň ýakymly, täsin. Atajan eke? How! Sazyňyzy körse bolar ekenmi? Heý, görmek-ä däl, çalmagam bolar Orunbaý eke. Biziň dutarymyz siziňki ýalyrak. Ikisiniň meňzeş ýeri kän. Tapawudy perde sanda hemem kirişde. Dogry. Biziň dutaryň kirişi muňkudan ýokarrak durýar. Segsenbaý, Siziň hem dombraňyz şu dutarlar ýaly dälmi? Hany, Şiragym, dombraňy göreý. Ine, Segsenbaý ekeni. Hä. Biziň dombramyz ýaly. Hawa. Hä, ýöne muň kirşi süýümden. Ondan soňam biziňkiň perde sany artyk. Biziň dombralaryň 14 perdesi bar, kirşem ýüpekden ýa içegeden edilýär. Hä, boldy, boldy, boldy. Hawa. Bi Segsenbaý eken. Siziň dombraňyzyň owazynyň ýognaslygy diýmek kirşinden-dä? Äý, äý. Hä. Atajan eke. Haw. Siz biziň bilen goňşy respublika. Hawa, hawa. Hä, biz siziň sazyňyzy häli-şindi diňleýärdik. Hä, sizem biziň sazymyzy diňleýärsiňiz-le? Weý, diňlemeg-ä däl, Orunbaý eke. Özümiz käýarym aýdymyz-a diňlenýär. Hä? Hany men şol aýdymyň heňini bir ýadyma salaýyn. Ähä. Ýadyma düşdi. Ähä. Ýadyma düşdi, şeýleräk, şeýleräk bolsa gerek, ynha. Ketde rahmet. Häli köp sag boluň Atajan aka, köp sag boluň. Edil öýümize baryp gelen ýaly boldum. Dost, başga heňlemizem eliň boşrak wagty ýadyňa salaweri. Bor, bor, bor Orunbaý aka. Ata diýýän-ä? How. Bizem-ä sizden gaty bir daşda ýaşap baran däldiris-ow. Segsenbaý aka. Hawa. Biziň obamyzyň mal fermasynyň başlygyna Kunanbaý diýerdiler. Hä. Ol gazak dombrasynda şeýle bir saz çalýardy weli, baryny tämiň eliňden alardy. Dogrudyr, dogrudyr. Onsoň Häli turaryn, şindi turaryn diýip saz yzyna saz diňläp oturansyň. Hä. Soňabaka şu sazy diňläp turaryn diýersiň. Ony diňlärsiň weli ýene-de turarsyň. Dogrudyr. Garaz, özi goýaýmasa ýeriňden turup bilmersiň. Ynha, şondan öwrenen sazlarymyň birini çalyp beräýin. Hany çal bakaly, çal. Gulak as. Eý, sag bol-a. Eý, sag bol. Atam size göwünler açdyňyz. Siz şu dutaryňyzdan ahmal bolma. Duşman awlasak-da, seňňem paýyňy öz üstümize alýas. Bolmaý eken. Men kellämi almasalar dutar almazlar. Wzwod smirno! Ýoldaş gwardiýa leýtenant, üçünji wzwodyň esgerleri dynç alýar. Wolno! Wolno! Ýoldaşlar, dem-dynjyňyzy alyň. Emma uly söweşe taýýarlyk görüň. Ýene-de bir gezek ýaraglaryňyzy arassalap barlap görüň. Indi şu ýerden bir daban yza çekilmeli däldiris. Ata Watany duşmandan doly arassalamalydyrys. Bir daban yza çekilsek, muny Watanam, halkymyzam, nesillerimizem bagyşlamaz. Ýene-de biraz wagtdan Watan üçin, mähriban toprak üçin, faşizmiň jebir-jepalarynyň gurbany bolan ezýet çekýän doganlarymyzyň azatlygy üçin beýik söweşe başlarys. Her birimiz iki-üç duşmana hötde gelmeli bolarys. Ýaraglaryňyz atgyr bolsun, eziz doganlar! Häzirlikçe bolsa dynç alyň. Ýe, poçtalýon gelýär. Hany, hany, hany. Hany gelsin bakalym. Salam batyrlar. Poçtalýon. Ýaňy atasam poçtalýonsyz galypdyňyz welin, Himelko janymy ýetişäýdi ýöne. Äý, biziň poçtalýonymyz mertleriň merdidir. Ondan okam topam sowulyp geçer. Iwan aga, öweniňiz üçin köp sag boluň. Ýöne size hat ýok. Häzir ýazyp otyrlar. Orunbaý! Halabaý. Tans etseň-ä! Ýa, Atajan eke, hany ýaňky sazyňy çalyp al. Tansyňy menden al. Rafi gatynýan, saňa bolsa posylka bar. Hakyny töle-de alyber! Oň haky näçe? Hakymy? Bir tans! Ana bu jogap üçburçluk bolsa güneşlik Türkmenistandan. Hany. Sag bol poçtalýonça. Ehe, sag bolsuňa zat beremok. Diňe aýdym-saza hat berýän. Al bäri bukjany. Sazdan ýüküň tutar. Özüňem biraz sabyr et. Haty okamasam ýüregim ýarylyp barýar. Gardaş. Hany. Poçtalýon saňa saz-a buşlugam bermeli boldy. Dostlar, meň oglum bolupdyr! Ýuwaş, ýuwaş! Dostlar, doganlar, polk dostlar! Men şu habara her gün diýen ýaly garaşýardym. Şu gün niýetläp iki sanjagyny saklap ýördüm. Aý berekella. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýenlerdi. Ýerine düşdi. Sizden gizlänim üçin bolsa meni bagyşlarsyňyz dostlar. Bulaň açylmaly güni geldi şu gün. Tamam açalyň ony. Ýigitler, kürş bilen guzuladyň bakaly, kürş bilen guzuladyň. Aý, saňa köpräk gitdi öýdýän. Dostlar, biz şu gün örän ýakymly habar eşitdik. Ataşkanyň ogly bolupdyr. Diýmek, biziň hemmämiziň oglumyz bolupdyr. Biziň hemmämiziň dostlar. Biziň ümmülmez Watanymyzda ýene-de bir sowet graždany dünýä inipdir. Ol ulalsyn, adam bolsun. Zähmet meýdanynyň şiri bolsun. Emma biziň ýaly eline ýarag almaly bolmasyn. Goý ol parahatlyk gününiň ogly bolsun. Şoň üçin oň adam parahat bolsun. Biz bütin bölümimiziň adyndan oň ejesine uzak ömür arzuw edýäris hem-de oň adyna Parahat dakmagyny haýyş edýäris. Rahmat, kätde rahmat. Menem Iwan Iwanyçyň tostuna goşulýan. Goý ol ok sesini, top sesini eşitmesin. Uruş sözüni diňe kitaplarda okasyn. Biz ýaş nesillerimiziň parahat ýaşamagy üçin söweşeris. Nesillerimiziň asuda ýaşamagy üçin faşizmi derbi-dagyn ederis. Parahat jan üçin içeliň! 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 Sag boluň dostlar! Sag boluň polkdaşlar! Oturyň, oturyň. Dostlar, doganlar, biziň garaşýan pursadymyz geldi. Ýene-de birnäçe minutdan aýgytly söweşe başlarys. Gorkmaň! Men! Sen öz adamlaryň bilen eň beýikliginiň çep tarapyndan. Ýes! Hmelkonyň adamlary sag tarapdan. Ýes! Iwan aga! Öz adamlaryň bilen duşmanyň ýazzy maňlaýyndan hüjüme geçmeli. Ýes! Biziň wzwodymyz şu eň beýikligini eýelemeli. Duşmanyň pulemýotlaryny ýok edip pyýada goşuna ýol açmaly. Söweşiň geljekdäki ykbaly bize bagly ýoldaşlar. Düşnüklimi ýoldaşlar? Düşnükli ýoldaşlar! Meniň elim bilen öňe! Leýtenant Morozowyň esgerleri en beýikligini ele alyp, berkitme gurmaga başladylar. Duşmanyň esasy ot açýan nokatlary doly ýok edilensoň, pyýada goşun hüjüme geçip, Duşmany gysyp yza çekilmegi mejbur etdi. Duşman mazaly yza çekilmeli boldy. Leýtenant Morozowyň bölüminiň uruşçylary duşmanyň goýup gaçan okobynda mazaly ýerleşdi. Olar indiki buýruga garaşýardylar. Ýigitler! Görkezen edermenligiňiz üçin komandowaniýe size hoşallyk bildirýär. Sowet Soýuzyna gurur edýärin! Ýagşy. Adam saglygy nähili? Adamlaň hemmesi bar ýoldaş leýtenant. Ýaralanan barmy? Ýok ýoldaş leýtenant. Bar ýoldaş leýtenant. Hä? Kim ýaralandy? Sen ýaralandyňmy? Özüm-ä däl ýoldaş leýtenant. Ýöne dutaryma ýaraladylar. Häzir oýna wagt ýok. Ýoldaş leýtenant, men oýun edemok. Bu dutar Bütin bölümiň guwanjy ahyry. Ha döwüldi. Bejererden geçipmi? Aý, gapagyna kül etdi deýýus. Täzeden ýasaýyn diýseňem, bu ýerlerde näme tut agajy barmy eýse? Ataşka, gam çekme. Dutaryň goşardagy azajyk goýaý. Ynha indi hüjümden soň Ukrainanyň bir çetinden gireris welin, men saňa kaştan agajyny tapyp bererin. Owaz almakda şolaryň hiç agaçdan pes oturmasy gerek. Wah, näbileýin-dä, Himelko jan. Tapjak agajyň tut agajy ýaly çeýe hem owazly bolmaly-da, düşünýäňmi? Indi ýüzümiz günbatara, ukrain tokaýlaryna bir ýetsek bolýar. Islän agajyňy taparys. Dutarsyz ýaşamak bize başartmaz. Sowet goşunlary frontuň hem ýerinde duşmana ürsem gelýärdi. Duşman her günde ençeme oba-şäherleri taşlap, yzyny garaman gaçýardy. Olar sowet goşunynyň zarbyna çydam edip bilmän, Ukrainanyň birnäçe obalaryny goýup gaçdylar. Ata dagyň bölümi Ukraina ýetende, olara dynç almaga rugsat etdiler. Bä, haram deýýuslar bütin Ukrainany harabaçylyga öwräýipdirler. Mazar mazaryň üstünde. Gör näçe adamlar biwagt wepat boldular. Häý, uruş pidasyz bolýamy näme, Iwan aga? Bi, oglanlar Himelkana gören dälsiňiz? Ýok, göremok. Bi, menem söweşden soň ony göremok. Oň şu tarapa geçip giden bäri gördüm. Köp wagt geçdimi? Ep-eslije wagt-a geçdi. Orunbaý, sen Sidorenkany al-da oň gözlegine çyk. Ýes! Hany dur, dur, dur. Hawa gelýän şo dälmi? Hana, hana. He, edil özi. Zdarowo, hlopcy! Zdarowo byli! Ataşka, men-ä sende tapyldym. Ine, şu kaştan agajy berklikde tut agajyndan pes düşýän däldir. Himelko, köpeý ogul diýsänim. Weý. Sen ony janly ýerden tapdyňmy? A getiren agajyň barada bolsa, soň aýdaryn. Ata Himelkonyň getiren agajyny pyçak bilen uzyn günläp ýonuşdyrdy. Soňundan bolsa çüýşe gyýgy bilen ýonuşdyryp şapbat ýaly etdi. Soň ojak gazyp güýçli ot ýakdy-da, onuň közüni harman ýaly bir ýerik üýşürdi. Himelkonyň getiren agajyny bolsa şapbat ýalylygyna gora gömdi. Uzak wagtlap gözüni sagadyndan aýyrman seredip oturdy. Oň bar ünsüni poçtalýonyň şadyýan sesi bozdy. Ata! Ata! Meň göwnümden turaýjak saz çalyp berseň, bir hatjagaz beräýmegimem mümkin. Saz-a çalyp bererdim bol poçtalýon jan, häzir o-da ýok-da. Himelkoň getiren agajyndan ýasan gapagyň bişerine garaşyp otyryn. Şondan bir zat çykdygy sazyňy nagt çalaý poçtalýon jan. Adamlar! Muňa ynanmak bolarmy? Bolar, bolar, bolar. Bolýar, al hatyňy. Sagja bol poçtalýon jan. Göwher jandan gelen hat. Oň näzik barmaklary, ýumşajyk elleri bilen ýazylan hat. Salam ezizim. Obalar saglyk. Kolhozymyz. Şu ýyl bol hasyl alar diýip çak edýäs. Pagtalar ak gündüz ýaly açylyşyp otyr. Oň bir ütüginem zaýalaman ýygmaga iş güýji gerek. Olam az bolýa. Ýygýanlaram aýal-ebtatlar ile çagalar. Haram uruş gutarar ýerde gutarjak däl öýdýän. Seň hatyňy alyp gaty begendik. Parahat janam atda, kakga, etje diýip, käte emedekläp, käte bolsa gapa ýapyşyp, iç girip daş çykýar. Oň häsiýetem, boý-syratam edil saňa meňzeş ezizim. Özüm barada aýtsam daňdan gidişime il ýatanda-da işden gelýän. Diňe bir ýolbaşçylyk etmän, suwam özüm tutmaly bolýan. Ine düýn bolsa, ýygyma başladyk. Pagtaň her bir ütügini duşmana atylan bomba hökmünde görýäs. Ýaňy-ýakynda bolsa, biziň ýygnan şaý-seplemizden samolýot alypdyrlar diýen habar geldi. Sen özüňden habardar bolaweri, ezizim. Parahat jan ikimiziň gözümiz ýoldadyr. Hatyňa sabyrsyzlyk bile garaşýas. Ogluň Parahat we öz göwheriň. Ogluň Parahat we öz göwheriň. Indi ýüzümiz günbatara. Ýeňiş bilen bararys. Onsoň siz arkaýyn dynç alarsyňyz. Wah, ellemmiň pil sapyny tutmanyna gör näçe ýyllar boldy. Wah, şu wagtlar eliňe piliňi alyp gara deriňi seçip bir işlesediň. Käýarym bir deriňi ýeňiň bilen syryp goýberersiň weli, janyň hezil eder-de duruber. Şo wagt kiçijik ýeljagazam ýakaňdan girip, arkaňy syryp çykar weli, täzeden dünýä inen ýarsyň. Erigiň goýry kölegesine keçe atagadan, gök çaýam öňüňe alagadan, radionam açarsyň. Sahy bagşam, Aý ak gözli maralym eý sen meniň maralym eý diýip bir aýdyma tutdyr weli, jennet diýilýän zadam oň bärsinden gaýdar. Bu zatlaň hemmesem bolar. Parahat jan. Özüň ýaly oglan-gyzlar bilen össe ulal oglum. Siziň gaýgy-gamsyz ösmegiňiz üçin güýjümizem, janymyzam aýamarys oglum. Wiý, ojak ýatdan çykyp gidipdir. Ýanan bolmasa ýagşy. Hä, tüýs wagtynda geläýipdir. Şonça gelmedik bolsam, ýanjak ekeni. Hada gudruňmy, Ataşka, hä? Öýler gurgunçylykmy? Parahat jan bolýarmy? Hemmeler, hemmeler gurgun Himelka. Parahatam ulalýar, sag bol. Seň getiren agajyňy ýaňy gordan çykardym. Sowansoň gapaklajak. Ýeliminem taýýar edip goýdum. Sogapdyr. Hany, kädini tut. Onda şu gün saz diňlemek bar-da. Hawa, hawa, bar, bar. Hany, sen kädini tutsana. Tut, hany. Hop. Hop. Dogrymy aýtsam, Rafigiň tapan ýelimi artykmaç üýtgeşik ýelim. Demelka. Çaldygyň guramak bilen. Ataşka. Agaç ýyrykman. Heý, munyň-a tüýs ýerinden gelme gapak boldy. Sag bol, hemmesiňe goý. Sag bol, Emelka jan. Juman aga, onlary. Hawa. Eý, Rafik, bärik, bärik. Ha, näme boldy? Ataşkaň dutar tanar ýaly bolmandyr, ho. Sesi nähili oňat. Diňle. Dostlar, Şu gün siziň gulagyňyzyň posuny açaýyn. Islän sazyňyzy oýnaberiň. Ýöne hemmeden öňürti Himelka bergin bermekçi. Ukrain zaly! Ýagşy Atajan eke, ýagşy. Sag bol, Ataşka, sag bol. Diňe öz sazyňy çalman, başga sazlaram çalyp bilýän ekeniň. Dogrymdan gelsem, bir iki tarda owaz-a-ha diýseň köp ekeni. Dutar bilen oýun etmegin, Himelka jan. Bi giden bir gudratdyr. Ynha saglyk bolsa, Berline ýetip duşmany öz külbesinde derbi-dagyn edenimizden soň, şo ýerde faşizmiň ojagy Reýhstagyň üstünde al baýdak, Ýeňiş baýdak pasyrdar. Berekella. Şo baýdagyň pasyrdysyna goşubam bir saz çalyp berer. O saz henize güne çenli eşden sazyňyz bolmaz. Şeýle saz bolsa. Hut meň özüm düzjek. Galan ömrüne şo jaýdan goýy tüsse çykyp adamzadyň ömrüni garaltmasyn. Şo jaýdan ömürleri uzaldýan aýdym-sazlar çykyp dursun. Dogry aýdýaň atam, dogry aýdýaň. Biziň halkymyz aýdym-sazyň teşnesi. Olar aýdym bilen gurmany, ýaşamany söýýär. Hak. Biziň ümmülmez Watanymyz, gözel ülkämiz zähmet çekmän söýşi ýaly aýdym-sazam söýýär. Dogry. Seň täze düzjek Ýeňiş sazyňda hem dostluk-doganlyk möwç alar. O sazda biziň halkymyzyň agzybirligi, dost-doganlygy has-da dabaralynar. Men bolsam şo sazyňa goşup täze tans düzmekçi. Iwan aga. Hawa. Emelka. Hawa. Orunbaý. Lepbeý. Dostlar. Şu dutaryň çalyp bilmeýän sazy ýok. Walla. Ynha, Rafik Artunýanam tans ederin diýdi. Men oňa öňünden bir ermeni sazyny peşgeş salyp beräýsem nähili bolýarka? Men bu sazy Rafik Artunýanyň hut özünden eşitdim. Gara, sen menden nähili saz eşitdiň-ä? Heý, meň-ä aýdym aýdan ýadyma düşenak. Hä, şeýlemi? Şu heňi haçan aýdanyň ýadyňda dämi? Hä? Şeýle bolsa onda gulak goý. Nirede aýdanyň güpbe ýadyňa düşer-de duruberer. Sag bol Ataşka. Indi ýadyma düşdi. Hat gelmände şu heňe imrinipdim. Häzir bolsa obaňa baryp gaýdan ýaly boldum. Bu it ogly nähili gizlenip galdyka? Bir-birden okoba tarap togalanyp düşmesek hezil bermez. Bi, bä, it doňuz ogluny ataýsalar. Diýip jele salmak. Hü, wah, dutary! Ýok, ele saljak bolmaly däldi. Bu deýýusyň ganyny gotur derman etmeli. Haram nejis diýsänim, menden atman göni dutardan atýar-aý. Wah, wah, wah-eý. Muny gaşyr. Näme, ýaralandyňmy, näme boldy? Wah, ýok. Ýöne ynha arman dutaryň sapyny oňurdy-da nejis. Birä oňa tepbedini çykardy ol arman gijräk boldy-da. Wah, zyňaýmaly bolupdyr. Zyňmaga ýetişersiň. Entejik saklan. Hanha leýtenant hem gelýär. Ýoldaşlar, şu gün daňdanyň ümüş-tamyşynda biziňkiler hüjüme geçmeli. Şoňa taýýarlyk görüň. Daňdan başlanan söweş uzyn gün dowam etdi. Sowet soldatlarynyň, sowet ýaragynyň gudratyna döz gelip bilmedik duşman yzyny garaman gaçmak bilen boldy. Sowet goşuny Ukraina topragyny duşmandan doly arassalady. Şondan soň olar. Doganlyk polýak halklarynyň hem birnäçe obasyny azat etdiler. Sowet goşunlarynyň hataryna polýak partizanlary hem gelip goşuldy. Ýoldaşlar, ynha tanyş boluň, biziň söweşdeş dostlarymyz bolan polýak partizanlarynyň täze topary. Ynha bu ýigidiň adyna Zigizmund diýerler. Ýolbaşçylary. Oň ýoldaşyna bolsa Holçek diýýärler. Çeh ýigidi. Neme, Zigizmund jan. Zigizmund däl lan Taşka, Zigizmund. Hä, neme, Zigizmund jan. Halyçek jan. Halyçek däl, Holiçek. Hä, hawa, Iwan aga, men diýibilemok-da. Holiçek jan. Hä. Geliň gadyrdanlar, Gujaklaşyp görşeliň. Biz indi dost bolman dogan bolduk. Indi bilelikde söweşip, dünýäni faşizmden azat ederis. Dogry aýdýarsyňyz. Duşmana rehim bolmasyn. Bu gün meň üçin iň ajaýyp gün boldy. Şu gün mähriban obamyzy azat etdik. Hanha, hol el çörekli gelýänlerem biziň obamyzyň adamlary. Salam gahrymanlar hoş geldiňiz. Biz size köpden bäri garaşýas. Eziz bürgütlerim, bütin Ýewropa size garaşýar. Mähriban ogullarym bu gün biziň ýadymyzda ebedilik galar. Eziz halasgärler, biziň obamyzyň adamlarynyň siziň üçin ýörite taýýarlan aýdym-sazyny, tanslaryny diňläň, tomaşa ediň! Sag boluň atam, sag boluň! Wah, meň dutarym bolan bolsa, ýaňky sazy menem çalardym. Dutar diýýäniň näme? Saz guralymy? Oňa näme boldy? Wah, Zigizmund jan, men saňa düşündirjek bolup oturmaýyn-da, görkezäýeýin-dä. Ynha, häzir. Ynha, şuňa dutar diýerler. Ýöne haram fritz sapyny döwüpdi, ana, sapy şu. Hany göreýin. Aha. Göwnüme bolmasa, muny bejerip bolaýjak ýaly-la. Hä? Meň bular ýaly zatdan başym çykman duranok. Goşdan öň saz gurallary bejerilýän ussahanada işleýärdim. Dogrusy, muň ýaly saz guralyna duşmandym. Ýöne şeýle-de bolsa, bejerjek bolup bir synanyşaýyn. Wah, şeýtsene, Zigzmund jan. Oň ýaly ýerde işlän bolsaň bejerersiň-le. Bejeräýseň-ä, oglanlar gaty begenerler. Şo gün Zigzmund obalaryna gidip, agşam ara dolanyp geldi. Ol dutary goş haltada äkidişi ýalam gaýtaryp getirdi. Ata, dutaryň goş haltadadyr. Dutaryň gürrüňini soň berersiň. Ýeri, bala-çagalar niçik? Olary gördüňmi? Ýok, olary görüp bilmedim. Ýöne olar barmyşyn. Dagda partizanlara gylyk edinýämişler. Hany, dutar nädipdir? Ýa entek göreňokmy? Ýok. Wiý, goşhaltaň içinde bolansoň, men-ä ony bejerendirsiňem öýdemok. Zigizmund. Munyň-a edil alyp gidişimdäki ýaly, ýolda ýykylan-a dälsiň. Hany bäri ber. Nä? Ynha seret. Sapyň ýokarky döwüne uzyn hyrly çüý oturtdym. Aşaky döwüni köwüp, oňa-da hyrly gaýyk oturtdym. Ynha, ýokarky sapy saga aýlaberseň öz ýerine barar-da duruberer. Hä, gördüňmi? Mundan aňry birje aýlawam gymyldamaz. Beh, çalyp gutaransoň. Ýene-de yzyna aýla-da, iki bölüp goşhaltaňa at-da ötäýt. Be! Heý, Orunbaý! Be, muňa seretseňizle! Ýa, eý, goý! Aý, Zegizmutjan sagja bol-a! Adam eli gyzyl gül diýenleri-de. Beh, gül ýaly edäýipdir. Indi öňküsi ýaly arkamda sömerdip ýörmeli däl-de, iki bölüp, goşant azalyp arka alaýmaly. Elleriňe güller bolsun, Zegizmutjan. Ömrüň uzak bolsun, gardaş. Äý, pus üste eken-aý, muny ediberşin diýsene. Bu dutarda polýak sazynam çalyp bolýamy? Zigizmundjan, biziň obamyzda Ýanko diýen bir ýaşuly bardy. Ony obamyzyň hemme adamlary sylaýardy. Ýaňky Ýanko keýpiniň kök wagty bir oňat aýdym aýdardy. Şol aýdym meň hiç ýadymdan çykanok. Hany, şony bir çaljak bolup göreýin. Bardy-geldi ýalňyş aýtsam, öýkeläýmegin. Men polýak däl-ä, Zigizmundjan. Çal, atam, çal. Çal, Ataşka, çal. Sazymyza diýseň dogry çaldyň. Aýo. Köp sag bol. Men iki kirişde beýle-beýle zatlar çalyp bolýandyr öýdüp, ýatsam-tursam hakydama-da getiremokdym. Dutar-a zarňyllap dur weli, arman gulaklary heläk etýärdi. Sazyň orta arasynda düzgüni bozulýar welin, janyň ýanýardy. Ataşka, Seň dutaryň her kim bir ýerini bejerdi weli, menem bir zatjagaz goşmagy arzuw edip ýördüm. Ähä, ähä, Stoýanjan, hany ýüregiňde beslän zadyň nämedi? Hany bir eşdeli bakalyn, aýt! Men uruşdan öň zergärçilik ederdim. Zergärçilik? Hawa-la. Oho! Onsoň öz saz gurallarymyzyň gulaklaryny meňzedip, şu dutar üçin şu gulajygy ýasadym weli, Ataşka näme diýerkä? Ýogsa-da, özi gowy albaýdy, oňat bolaýdy. Näme diýerkäň näme Stoýan? Hany gulaklary bärik bir. Ine, Getir. Me, gör näme Görmeýän aýjadygyny Gör hany, nädýä? Baramy? Pa, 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 pa. Ýigidiň elinde hünär-ä bar ekeni. Elli pus muny ýasaýşyny. Adamlar, muny görseňiz adamlar. Inçeden edilen iş. Stoýan, Hawa, sen-ä muny oňarypsyň weli, indi meň oňaryşyma-da bir seret! Adamlar, Bu dutara köpüň dutary boldy duruberdi. Menden başga nähili bolsa bir goşantjagaz bar. Ýöne Çegeriniň goşandynyň bolmaýşyna az gynanamok. Bi dutaryň sapynyň ýokarsyndaky süňkjagazyň dutara näme dahyly bar? O süňk däl. Oňa şeýtan eşegi diýerler. Şeýtan eşegi? Şojagaz süňk bolmasa, dutaryň kädisindenem, sapyndanam hiç hili peýda bolmaz. Dutaryň sesini owadanlaýanam, perdelerden owaz almaga kömek edýänem ana şo şeýtan eşegidir. Gör, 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 gör. Beýle bolsa, Hany şujagaz bir barlap gör. Hany? Oho! Elhepus ýasab-a bilipsiň. Sen bu dutary eliňe almasaňam, ölçegine dogry getiripsiň. Iwan aga. Hawa. Meň bu dutarym indi hasam owadanlanan ýaly bolaýdy. Neme, Gaşek, o gün tokaýda sykylyk atyp, bir saz çaldyň-a sen? Şo sazyňy türkmen dutarynda-da bir diňläp gör, häzir men çalyp bererin. Aý, ýeri bakaly. Ýeri, diňle. Aý sagja bol-a. Berekella, berekella. Dostlar, dostlar, şu dutara ýetjek ýerine ýetdi öýdýän. Hawa, hawa. Muň goşa tardyr on üç perdesiniň on üçüsem Moskwadan çykýar. Kädisi türkmeniňki, gapagy ukrainleriňki, sapynda polýak goşundy, gulaklary bolgar dostlarymyzyňky, şeýtan eşegi bolsa çeh garyndaşlarymyzyňky. Şu dutary bar-ha dostlar, şuňa Dostluk dutar diýen ady goýaýsak nähili görýäňiz? Ýerine düşdi Iwan aga. Ýerine düşdi. Indi bu diňe ataň dutary däl-de, hemmeleň dutary. Dogry, dogry. Dostlar! Eziz dostlar! Menem ýaňky Iwan agaň maslahatyna doly goşulýan. Sag-aman ýeňiş bilen öýüme barsam, şu dostluk dutaryny Dostluk diýen saz dörederin. O saz biziň söweşdeş dostlarymyz, söweşli ýollarymyz hakda, biziň mizemez dost-doganlygymyz hakda gürrüň berer. Dogry aýdýaň, Ataşka. Mende ýene-de bir söz bar. Aýt, aýt, Ataşka, aýt. Ýaman günde-de, ýagşy günde-de ýan ýoldaşymyz, Arkadagymyz, uly agamyz, beýik rus halkynyň bir sazyny Şu dostluk dutaryny çalyp bersem diýýän. Çal, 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 çal. Ana poçtalýon gelýär. Hä? Şeýlemi? Hawa. A şo poçtalýona bir zat bergimem bar. Çal, çal, Kalinka çalyp bereýin. Çal, çal bakaly. Zdorowo! Hany haklatyňa eýe boluň. Ataşka, ynha bu bukja seňki. Hany, sagja bol. Ýaňky sazam seň üçin çalandyr. Hany getir. Salam, ezizim. Soňky wagtda hatyň kesildi duruberdi. Merkele, janyň bir sagmy? Düýn front üçin şaý-sep ýygnadyk. Menem durmuş toýumyzda alyp beren gyzylly gül ýakaňy front üçin berdim. Zyýan ýok, zyýan ýok. Şol ýadygärligiň her bir gaşy duşmana atylan göni ok bolsun ezizim. Sag bol ezizim. Parahat janam eliň dutarly suratyňy görüp, maňa-da dutar alyp ber diýýä. Soňam bir taýajygy eline alýa-da, ony dutar edinip çalan bolýa. Keşbi edil seň özüň. Duşmana rehimsiz ur. Ýöne duşman okundanam ägä bol. Gözümiz ýoluňda. Ýeňiş ýaranyň bolsun. Ýeňiş bilen dolanyp gel. Rehimsiz uruş atany oguldan, ýigidi ýaryndan, enäni baladan aýyrdy. Adam gudratyndan bina edilen beýik ymaratlary ýykyp weýran etdiň. Bir giden meýdanlara gül ekmäň deregine ölüm sepelediň. Gör näçe ömürleň tanapy kesildi. Şu faşizmi öz elim bilen öz ýerimde gömmesem, gözüm açyp giderin. Ýeňiş uzakda däl. Ýene-de sanlyja günden Reýhstagyň üstünde ýeňiş baýdagy pasyrdar. Menem şo gün öz düzen ýeňiş sazymy çalaryn. Meň şo çaljak sazyma bütin Ýewropa halklary aýagyna goşup tans eder. Ýoldaşlar, hüjüme taýýar boluň! Meniň yzym bilen öňe! Wah! Ataşka! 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 Ýer saňa näme boldy, han tursana, Ataşka! Ataşka! Iwan! Doganym! Turardan agyrrak bolaýdy öýdýän. Ataşka! Ataşka, gürleme, gürleme! Häzir men ýarany daňyp gutulýançam, geplemejek bol, gepleme! Güýjüňi ýitirme, Ataşka, güýjüňi ýitirme! Azajyk sabyr et, azajyk sabyr et! Azajyk sabyr et! Ätiýaçdan bir atjaňyz ýazaýyn-da. Heý, galam-kagyz ýokmy? Häzir, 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 häzir. Ana, häzir sen arkama han ýapyş, ýapyş! Iwan Atany arkasyna hopba edip bagry bilen süýşenekläp barýardy. Söweş meýdanyndan arany ep-esli açypdy. Iwan öz dostuny halas etjekdigine az begenenokdy. Emma. Olaň gapdalyndan ýarylan top oky hersini bir tarapa zyňyp goýberdi. Iwan özüne gelenden allaniçigsi boldy. Men nirede? Gospitalda. Siz erbet ýaralanypsyňyz. Şu meýdan gospitalyna getirenimde siz huşsuz ýatyrdyňyz. Köp sag boluň, uýam. Meň ýoldaşym bardy-la. Hany ol? Olam şu ýerdemi? Hany ol? Nirede? Ýoldaşyňyzyň elinde şu goş halta bar ekeni. Özi. Ataşka! Eziz dostum! Doganym! Ataşka! Iwan aganyň ýarasy gutulan dessine ony harby gullukdan boşatdylar. Ol şol ýerden öz öýlerine-de sowulman göni Türkmenistana ugrady. Otludan düşen ýerinde oba sowetiniň jaýyny sorap tapdy. Ol baranda oba sowetiniň başlygy ýaňja işe gelipdi. Hallygözel Hemraýewa myhmany ýerinden turup garşylady. Salam gadyrdan. Mümkinmi? Hoş geldiňiz. Geliň geçiň. Maňa Iwan Iwanowiç diýýäler. Ýaňy otludan düşüp durşum. Göni frontdan gaýtdym diýsemem boljak. Hawa. Gospituldan gaýtdym diýsemem boljak. Eý, oň näme tapawudy bar? Özüm Moskwadan. Öýe sowulman göni Türkmenistana gaýtmaly boldum. Meň Ata atly bir söweşdeş dostum bardy. Özem ökde sazandady. Siz belki ony tanýansyňyz? Edil ýeňşiň öň ýanynda neresse Ine, şondan galan ýekeje ýadygärlik. Men şu dutary öz elim bilen maşgalasyna gowşurmagy makul bildim. Iwan aga, oň familiýasy kim bolmaly? Familiýasy? Biz oň bilen köp ýoldaş bolsagam, bir gezegem familiýasyny soramandyryn. Hemmämiz oňa Ataşka diýýärdik. Oň Parahat diýen oguljygam bolmaly. Aýalynyň adyna bolsa Göwher diýýärler. Haýsy obadan? Häý, şonam aýdyp biljek däl. Raýonyny, iň bolmanda oblastyny bir bileňzokmy? Eý, şonam bilemok-da uýam. Ataşka öler-de, oň adresini soramaly bolar diýen pikir ýatsak-tursak ýadymyza-da düşenok-da, balam. Iwan aga. Hawa. Bizde türkmenlerde Ata ady iň köp ýaýran atlaň biri. Her iki öýüň birinde diýen ýaly Ata ady bardyr. Uruşdan soň Ata ady hasam köpelse gerek. Sebäbi türkmenlerde kakasy ölenden soň ogly bolsa oňa Ata diýip at dakýarlar. Bu atam, ýagny kakam geldi diýen manyda-da. Wah, şeýlemidi? Hä, şeý diýsene. Indi näme etsemkäm? Iwan aga, siz birki gün dem-dynjyňyzy alyň. Men bütin oblasty aýaga galdyraýyn. Iwan Halygözel Hemraýewanyň maslahatyny kabul etdi. Emma dynç almagyň deregine, obama-oba aýlanyp, Atanyň ýüz keşbini aýdyp berip ony sorýardy. Emma belli bir netije çykaryp bilmedi. Ol lapykeç bolup ýene-de oba sowetiniňkä geldi. Olaram Iwan agany begendirip bilmediler. Iwan aga, siz öýüňize arkaýyn gaýdyberiň. Bu bir günüň ýa iki günüň gözlegi däl. Siz dutary bize goýup, arkaýyn gaýdyberiň. Biz irde-giçde dutaryň hak eýesini tapyp, ony elin gowşurarys. Ýagşy, ýagşy. Iwan oba sowetiniň başlygynyň maslahatyny eýerip öýüne gaýdypdy. Ol dostunyň dutaryny elin gowşuryp bilmedigini häli-şindi ýatlap mydama gynanyp ýördi. Ýyllar geçdi. Iwan ençe ýyldan soň ýene Türkmenistana baryp dutardan habar ümmegi hyýalyna getirdi. Iwan, bu gün ýerläpsiň-le. Iş wagtyňam-a gutarmandyr. Janyň bir sagmy? Janym sag, keýpimem kök. Şägirtlerim Pýotr bilen Nastenka altynjy razrýadly tokar diýen ada eýe boldular. Aý, ýog-a. Hawa-la, komissiýa olaryň işini otliçno baha bilen kabul etdiler. He-heý, bir oňatja konsert ýokmuka, a? Telewizor açyp goýbersene, keýwany. Mariýa! Näme? Mariýa! Näme, näme? Seret! Wiý, Iwan, saňa näme boldy? Telewizora seretsene! Bular türkmenistanly sazandalar bolmaga çemeli. O frontdaş dostum Ataşkanyň elinde bu dutarlar gepläýin gepläýin diýerdi. Seret. Hawa. Oň dutary hak eýesine gowuşdymyka? Habaram etmediler. Şu günki dynç alşymda gidip anygyna ýeterin. Hökman anygyna ýeterin. Dutary özüm bilen alyp gaýdan bolsam gowy bolardy. Ekranda çykyş edýänleri uly planda görkezip başladylar. Telewizion operator sapyndan gara gotoz asylan dutar çalyp oturan ýigidi beýlekilere garanyňda hasam köpräk görkezdi. Iwan Iwanowiç dutary göreninden syçrap ýerinden turdy. Serýoža! Serýoža! Iwan! Serýoža! Sen nirede, Serýoža? Iwan! Serýoža! Nirede ýitdiň? Saňa ýene näme boldy, Iwan? Ah, soň aýdaryn, soň. Han Serýoža. Kaka, men bärde. Serýoža, tizräk maşyn otla, oglum, maşyn otla. Häziriň özünde konsert berilýän ýere gitmeli. Bolaweri tizräk, bolsana. Waý, Iwan, o ýerde näme işiň bar? Soň aýdaryn, soň aýdaryn. Soň aýdaryn, soň, soň, soň. Ýaňy bir dutara gözüm düşdi weli, dostluk dutaryna çalym etdi. Çalýan ýigidem edil Ataşka meňzäp dur. Edil bir almany iki bölen ýaly. Han Serýoža, bolsana çaltrak, ýörsene. Bolanda tizräk. Iwan aga maşyndan ylgap düşdi-de, Kremliň gurultaýlar köşgüniň yz tarapyndan içine kürsäp girdi. Eli dutar ýigitler bilen ýekän-ýekän görüşip çykdy. Emma gözi ýaňk gören dutaryna-da, sazandasyna-da düşmedi. Bagyşlarsyňyz, inim. Sizden bir zat soramak mümkinmi? Soraberiň, atam. Siz Türkmenistanyň haýsy ýerinden geldiňiz? Herimiz bir obasyndan. Hä, ýaňy-ha köpçülik bolubam bir saz çaldyňyzmy? Hawa. Kän dutarly bolup. Hawa, hawa. Şonda sapy gara gotazly bir gara dutara gözüm düşdi. Şeýle dutarlymyzam bar agam. O dutaryňam, ony çalýanam, ana, hawa gelýän ýigit. Sag bol. Köp sag bol, oglum, köp sag bol. Saglykmy, oglum? Gurgunlykmy? Siziň dutaryňyzy görmek bolarmy? Şu, şo, şo dutar, dostluk dutary. Iň soňy tapdym. Ýüregim ýerine geldi. Dutary-ha tapdym. Bu ýigidem ata meňzäp duran ýaly-la. Oglum, seň adyň Parahatmy? Hawa, atam. Maňa Parahat Ataýew diýýärler. Siz ony nireden bilýärsiňiz? Parahat, Parahat jan. Bu dutara dostluk dutar diýýärler. Muny siziň obaňyza eltip gaýdanam men. Seň kakaň meň söweşdeş dostumdy. Maňa Iwan Iwanowiç diýýärler. Iwan kaka! Siz Rejep Kutlyýewiň Dostluk dutary diýen radiooýnuny diňlediňiz. Gatnaşdylar hem-de rollary ýerine ýetirdiler. Göwher, artistka Gülnabat Aşyrowa. Ata, artist Juma Ýazmyradow. Kolhoz başlygy Mämmet hem-de leýtenant Morozow, artist Mälikguly Kepbanow. Gurban aga hem-de Orunbaý, artist Ata Nurmämmedow. Durdy hem-de Hmilko, artist Hojanyýaz Sähedow, Aman aga hem-de Stoýan, artist Agamyrat Amanmyradow. Jeren eje hem-de Mariýa, Türkmenistan SSR-niň halk artistkasy Täçbibi Gafurowa. Kümüş hem-de Hallygözel Hemraýewa, Türkmenistan SSR-niň at gazanan artistkasy Enegül Allanowa. Iwan Iwanyç, artist Gurbannazar Atakgaýew. Zigzmund, Türkmenistan SSR-niň at gazanan artisti Durdy Magtymow. 80 maý, artist Orazdurdy Hojaýew. Matsik, artist Myrat Nyýazow. Artunýan, artist Baýram Gurbanow. Poçtalýon hem-de Parahat, artist Oraz Baýramow. Gaşek, artist Nyýazgeldi Gurbangeldiýew. Radioýny alyp bardy Arap Gurbanow. Dutarda sazandarlyk etdiler, Türkmenistan telewideniýesiniň we radiosynyň Halk saz gurallary ansamblynyň dutarçysy Ýolaman Nurymow hem-de Respublikan sazçylyk mekdebiniň mugallymy Öwezmyrat Gandymow. Radioýny goýan Juma Ýazmyradow. Ses operatory Çary Geldiýew, redaktory Nazar Begliýew. Hormatly diňleýjiler! Bu radioýun sizde nähili täsir galdyrdy? Isleg-arzuwlaryňyz, teklipleriňiz, oý-pikirleriňiz barada ýazyp duruň. Biziň adresimiz, Indeks 744 üç nol, Aşgabat şäheri, Swoboda prospektiniň 89-njy jaýy, Türkmenistan Radiosynyň Sazly gepleşikler redaksiýasy.